baryan, giň köçeden baryanım aýan. Men siz üçin baryan, men size baryan. Çaltmy ýa-da hayal bilip bilmeýän, siz açyň gapyňyz, men size baryan. Ardular gujuk-gujuk, giňden ýazally saçak, bize garaşýa geljek, hoş geldiň sen täzeli. Salam mehriban ýylaşlar, eziz watandaşlar. Ýaşlyk teleýälimi ödişini men size barýanatly, aýdym sazly, dinjalşy gepleşik arkaly dowam edýär. Mehriban watandaşlar, eziz ýylaşlar, eger-de biziň gepleşigimize tomaşa edýän bolsaňyz, onda bilýänsiňiz. Biz gepleşigimizden kergedek sany bir näçe synowat maşgalalarynyň öýünde mihmançylykda bolup, olaryň ýürek arzularyny alyp barýan işleri dogrusyna döredýän işlerini ýa-da size ýetirip durýar. Ine bugün bolsa biz öz agzybir döredijilik toplarymyz bilen men size barýanatly gepleşigimizden täzeli bayramçylyk münasibetli ýazgysyny Maýa Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talibi Maksat Hudaýberdiýewiň döwletli ojagyndan taýýarlama özümize makul bilip. Maksat Akçemal ilki bilen şu gün bizi öýüňizde mihmançylyga kabul edeňiz üçin köp-köp sag bolsun aýdýar. Ine ýurdumyzda gahrman arkadagymyzyň, arkadagyly gahrman serdarymyzyň saýasynda toýlarymyz toýlara, bayramlarymyz bayramlara ulaşýar. Her bir günimiz şanly wakalara beslenýär. Şeýle ajaýyp bayramçylyklarymyzyň biri täzeli bayramçylygymyz ýetip gelýär. Ine şu täzeli bayramçylyk münasibetli bizim öz agzybir döredijilik toparymyz bilen siziň öýüňizde mihmançylyga geldik. Sag bolun Cemal, döredijilik toparyňyzy, siziň özüňizi, maşgalaňyzy, kulli türkmen halkymyzy, gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy ýetip gelen täzeli bayram bilen gutlaýar. Goý täzeli her biröýe şadlyk, şowkun, baht geçilsin. Sag bolun Akçemal, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Ine Akçemal ýyleşlerimizi siz ýakynan tanaýanlar ýöne mümkin bolsa şeý bayramçylyk gepleşmeginiň başyna öz maşgala agdalaryň bilen tanış edäýsiňiz, gyzyňyz bilen tanışdyrsaňyz. Biz maşgalamyz barada aýtsak, ýolaşyň maksat bilen Maýa Kuliýewa adynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 5-nji ýyl talibi maşgalamyzda ýeke jagyp perdenimiz we olam 27-nji çağlar wagtyna gatnaýar. Melekjan nesip bolsa ýakyny 4 ýaşamaly. Tuwalagan. Cemal Kuliýany öýümizde hoş gördük, hoş geldiňiz. Melekjan bu gepleşige eýem köpden altawartylyk kula garaşýa, eýem bir näçe goşgular aýtdy, şeýlemek edim. Dol goşgu öýrendiň äme? Berekella Melek. Häzir mümkin bolsa şolardan ýerine ýetirip bererim edim. Aýtyp berjekmiň goşgularyndan? Onu gelin häzir hemmämiz bilerikdi. Melegiň aýdyp berjek goşgysyny dinläliň. Always masajaqta, namattala sasaqta, mahkattala qatsaqta, qasqalypsyň täzeýän, lakkesa komat qoýas, sawalidi akata, akasyykdan qattay, sawalidi akata, kakallala antatma, kıyamatday kakalar, kıyamat ötületse, royap kalar sakalar.
Ine maksat Akçemal bilşmedi ýaly täzil, üýtgeşik, jadyly bayramçylyk. Bu bayramçylyga ýurdumyzda diňe bir çağıjyklarymyz däl, eýsem uly ýaşly adamlarym sabyrsyzlyk bilen garaşýar. Ine 2024-nji ýyl biziň ýurdumyz üçin, halkymyz üçin iň bir taryhy wakalara baý ýyllaryň biri boldy. Mümkin bolsa gepleşmeliň şeýerine 2024-nji ýylyň sizde galyran täsirli pursatlar dogusynda söhbet edäýik. Her bir ýylyň öz süýjüligi bolşýaly, şu ýylyň hem bizde bir galyran süýji ýatmamalygy gatykän, şu ýyl maňa türkmeniň alty nasr bäýatlaşygynyň çäklerine geçirilýän çalsana bagyş bäýatlaşygynyň ýeňiçisi bolup, hormatly prezidentimizin syýlagyna münasip bolmak bagty nesip etdi. 2024-nji ýyl türkmen halky üçin bir ýatdan çykmazak ýyllardan biri boldy. Ýagny şygyr dünýämizde, edebiyatymyzda äýeplen bir bolan Mahmud Pragaýynyň adyny barsam, täkim paýgasym bar Mahmud Pragaý ýyl diýip adlandyrylyp, sunat ýyly boldy diýsem ýalňyşmaz elbetde de. Şu ýyl hem biziň maşgalamyzda da ýatdan çykmazak ýyllardan biri boldy. Elbetde gelin Akçemal şaher paýyna münasip bolup bütün maşgalamyz saatlyga betlendi. Akçemal, biz Türkmen Owas teleýaýlymynda ýa-da bolmasa beýlek teleýaýlymlaryň üstünden siziň köp şekilli aýdymlaryňyza, ýerine ýetirýän aýdymlaryňyza gabat gelýär. Ýöne siz aýdym aýtmak bilen çäkden men gepleşimiň geçen sanyna şygyr düýäsip hem gurrun berdiňiz. Mümkin bolsa bayramçylyk gepleşimiň şu ýerine ajaýyp şygyrylaryňyzdan birini okap beräýsiňiz. Başysyna Cemal, men şu teleýaýlymlarda goşky soranlaryna bir gowur ýerine ýetirýän goşky maşany aýdyp berär. Ol hawaslyk Gowanyp watanyň gözel görküni. Biz talepler aýdym aýtýas bagtakda. Şeýle ykbal nesip etsin her kime biz talepler aýdym aýtýas bagtakda. Owa şäher çar küncümüz gulaçýar. Arkada paýhasy dünýä nur saçýar. Dostluk doganlygy giň gujak açýar. Biz talepler aýdym aýtýas bagtakda. Milli medeniýetim arşyň deňinde, bagt bolup ýanglanýar dünýäň heňinde. Arkada serdary alkyş herdemde, biz talepler aýdym aýtýas bagtakda. köp sag bolun Akçemal, okap beren goşgyň üçin. Maşgalaňyzda ýekiji gyýyp berdendiňiz melek bar. Indi gelin melegiň däl, siziň çağlyk döwrüňizde dolanalım. Siziň çağlyk döwrüňizde täzil nähil garşylaýardyňyz? Cemal çağlymyz owada geçdi. Bir öýde uly bolamsaň ejeme berip nahar
işte açarlara kömekleşip şadiyan belleýärdik. Cemal biziň çagalyk ýyllarymyza dolansak, bir gyzymyň çagalygyna seredende diýen näşe o ýyllar bilen bu ýyllar hiç hili meňdeş däl. Aýtjak bolýanym şu wagtky çagalar gaty batly çagalar. Diňe bir täze ýyl bayramyny däl, her bir bayram münasip garşylamany ähli mümkinçilikler bar. Sewda merkezlerimizde de bir owadan jäjekler bilen bezelen arçalar, ýa bolmasa da bir ýan melekjan arça beden zok mejenjan diýip bir öýümizde arça bedemegimiz çagalarymyzyň bagtly geljeğiniň aýdyn şuwutnamasy bolupdyrýar. Gahryman arkadağımyzyň, arkadagy gahryman serdarymyzyň saýasyny daş töweregimizde seredenimizde eýem tädil bayramynyň öwüşüni bir gözüň gamaşdyryp gelýär. Bir näçe çyralaryň ýanmagy, ertekler dünýäsinde sereden ýaly şäherimiz gözelleşdi. Ine tädil bayramçylygy diýileni esasan bir ertekler dünýäsiniň gahrymanlary gözüň gelýär, aýaz baba gözüň gelýär. Tädil bayramçylygyna her bir adam birek-biregine sowgatly barýarlar. Her bir sunugat işgärlerim tädil bayramçylygyna sowgatly gelýän bolsa gerek. Maksat ine siz tädil bayramçylygyna nähil aýdymsarlaryň üstünde işlediňiz. Haýta aýdymçylar bilen aýdymsar işlediňiz şo barada gurrun berýärsiňiz. Yani bella keçisinde ya Cemal biz parahat asuda baktıya yurtda yaşayap bu yurtda yaşap zoşmazlyk aýtmazlyk mümkin de ya o zoşmazlyk kalyndan ýöňden zoşupdy. Ne bu täze bayramçylygyna da hem aşkylaş ýagny ikinji sağlar sunugat mekdebiniň hortaparynyň aýdymyny sany işledim. Ine Akçemal biz bilýär siz Maýa Kulibatynaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň talibi ýöne talipligi garamazdan okuwdan boş wagtlaryňyz Laçyn folklor tanstoporyna tähmet çekýäňiz. Ine Laçyn folklor tanstopor diýilende bir döredijilik topor gözüň gelýär. Döredijilik toporyňyz bilen täze nähili taýýarlyk işlerini görýäňiz? Cemal doğru berler geçtiňe Türkmen Hawa Ýolları Agentliginiň Laçyn folklor tanstoporynyň çeper ýolbaşçysy Maýsur Eminowanyň ýolbaşçylyk etmegini biz her bayrama täze eserler bilen barýar. Çeper ýolbaşçymyzyň ýerine düşen eserler bilen täze bayramyna eýýän bir näçe ýazgylara gatnaşdyk. Ol ýerde näme milliligimizi açyp görkezmek maksady bilen ýar dönem ýaly aýdymlary ýerine ýetirdik. Näsip bolsa täze ýyl bayramynyň toýlanýan günlerini tele ýaýlymyň üstünden tamaşa edip bilerler. Kamaryň ýalkymynadyr, kesbi aguzymyň salkymynadyr. Kırk telleniň gary alkymynadyr, gollary hünär türkmen ýyllary. Ýöräne ýadyňa salar jereni, görkü öderkine goýmaz göreni. Ine Akçemal tädil bayramçylygy diýilende esasan maşgala bayramçylygy gözüň gelýär. Sebäbi tädiliň bosagysyna durkan, tädile gadam basmazdan odal her bir insan öz agdyr maşgalasy bilen ýaşy arduglar, ýaşy umytlar edýärler. Tädil güni bir saçaklar giýinden ýazylyp bir uly arduglar aýdylyp birek-birege sowgatlar gowşurylýar. Ine tädil bayramçylyk gününe siz nähil taýýarlyk görýäňiz? Nähil süýjilik tagamlaryny taýýarlamak isleýäňiz? Cemal men asıl milli tagamlarymyzy
taýinlamagy gatga görýän. Maksadym türkmen taamlaryny taýinlamany bir ökde diýsem ýalňyşman sebäbi milli palawmyzy bilelikde taýinlaýar. Melek, sen joraň barmy? Joraň adyny aýtjakmy maňa? Ady näme? Mehri. Ikinji joraň ady näme? Aýkäbe. Başga joraň ýokmy? Onda mehriban adamlar seredin, meleğin iki tane jorasy var eken, biri mehri eken, biri aýkäbe eken. Dogry aýtdymmy melek adyny? Indi sered bize bar hana mehri bilen aýkäbe seredip dur. Aýkäbe bilen mehri şeýdip sawallyalmy? Bol sawal et joralaryňy melek? Indi meleğin joralary mehri bilen aýkäbe melegi görýändirler. Sered biziň tädil bayramçylygymyzda ýöri tamawy ekranyň üstü bilen sen mamyň, eniň, aýkäbe, mehri tomaşa edýärler. Olara tädil goşgyň aýdyp berjekmi melek? Berekella, ona gelin häzir gepleşimiziň şu ýerine melegiň goşgysyny dinläliň. Gülcan, men elime yanacan at getirdim ihane maşaval deyhane. Esine sakıp malama yakırsap nalama etin kıtıcın kele asum kelel şeykbele barak ay barak hem şutun çakalak asum şutun ay kırtın sırgulap tapamok. Biz şeýle ajaýyp zamanyda ýaşatýan, biz ýaşlara okumany, öwrenmäni, döretmäni, öz başarynymyzy uly sahnalarda açyp görkezmäni, döredip berýän mümkinçilikler üçin medeniýetimiziň hak howanlarlary, gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlar sag ömürleri uzak bolsun. Yetip gelen täze ýyl bayramy bilen külli türkmen halkymyzy, gahrman arkadagymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy tüýsürekden nähirli otlaýan Oy gahrman arkadagymyzyň, arkadagy serdarymyzyň janlary sag ömürleri uzak bolsun. Beden bilen halvat tutan ve yare ve doste didare kapare avvalya biley tutan azadi wak götüren gulna halme Bizi şeýle ajaýyp durmuşdy ýaşatýan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sawatlar aýtýar. Gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işler elime dama rowaçlyklar bersensin. Täze bayramyň gutly, mübarek bolsun. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem size geljekde işiňizde, okuňyzda ulysynlyklaryň ýar bolmagyny arzuw edýär. Goý geljek täze 2025-nji ýyl size saglyk, bagyt, şatlyk içilsin. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Sag ol. Geçmişe geleceğe çıksan seyrana Bugün gözün düşer tadiyama Gül vatan bizlen yer köşkü eyvana Arkadalı kahraman serdar bilen Durmuş yolu sen al, tuğ adalet Vatan bağlı
Mehriban ýyllaşlar, eziz watandaşlar, ine ýaşlyk teleýaýlym tarapyndan taýýarlanyp, ýöri siz üçin ýaýlyma hödürlenýän Men size barýanatly gepleşimimiň bayramçylyk sanyna tomaşa etdiňiz. Mehriban ýyllaşlar, eziz watandaşlar, bilşimi diýäli gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda 2024-nji ýylymyz taryhy wakalara baý ýyllaryň biri boldy. Geljek 2025-nji ýyl her bir türkmen halkynyň ýüreklerini beslän ähli arzuwlar hasyl bolsun. Şu pursatdan peýdalanyp bizi asuda, parahat durmuşda ýaşadýan gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak tutýan tutumly işleriniň mundan beýlägem diňe rowaşlyklara beslenmän tüýsüreňden arzu edip, men size barýanatly gepleşimimiň şu edek sany geçirip oturýar. Täze ýylyňyz gutly, mübarek bolsun, mehriban adamlar.